Logo dizayn ettirýän hemme ma'lum bolan ikonkalar ýani simwollar ulanma. Guruluş karhanalar üçin bina şekilleri, restoran üçin çemçe wilkan şekilleri, market üçin bolsa sebedin şeklini ulanmak ilk başta gowy pikir ýaly bolup biler. Ýöne ýadynızdan çykarma. Loganyň iň esasy wezipesi sizi beýlik bäsleşleriňizde tapawutlandyrmakdyr. Eger siz bäsleşleriňiň ulanýan şekillerini gaýtylýan bolsaňyz, onu siz markaňyzda aýratyn etmeýärdir. Ony hemme kişiňki ýaly bir meňde şeçek golýaňyz. Bu bolsa brendingizdäki ilk ijadyndaky zıyan. Bu diňe şekillerde däl renklerde hem şeýle. Guruluş karhanalar üçin göw renk, restoranlar üçin gyzyl renk, sary renk, ýa-da bolmasa marketler üçin ýaşyl renk ulanmaly diýilen zat ýok. Bu diňe adatda pikirde şeýle. Muňa mysal edersek, Pepsi ilk başda Coca-Cola'nyň ähli renkini, şekilini, harp görünüşlerini, dizayn görünüşindäki ähli zatlaryny gaýtylady. Renkleri, stilleri, ähli zatlar bir meňde şoldy. Ýöne wagt geçenden soň Pepsi bunyň ýalňyşlygyny göz ýetirdi. Şondan soň olar öz renk sistemasyny düzdiler, öz logotypyny döretdiler. Bu bolsa eýen markany beýleklerden düýüp götür ütkötdi. Bun Pepsi, Coca-Cola'dan göçürme däl öz bir aýratyn marka boldy. Bu mysal bize bir zat öwredýär. Logo meňzemek üçin däl, tanalmak üçindir. Markaňyz beýleklen käl görünse adamlar sizi nädip tanasyn? Hakyky dizayn, bazar göçürmek däl, özüňize mahsus ýol tapmakdyr. Şonuň üçin logo diňe odan şekiller, ol siziň kimliňizdir. Şeýdi bu videoňyň soňuna ýetdik. Özüňize gowsy seredin. Men urnalar dizayn sırlar barada bilmek isteseňiz, sahypany ýazalmaga dowam edin, like basyň, kommentariýa ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Janyňyz sag bolsun.